gün Selbijany gutlamana geldik. Selbijan bagtly bol, owadan ýaşa, bagtyň ömrüň owadan bolsun. Şeýle, seni gutlap otyryn. Bega. Aý ýüzüň nurdan Sag bol. doldy. Sag bol. Bagtyň Bega. bolsun. Sag bol Bega. Gutly bolsun. Sag bol. Sag bol. Wagt tapyp gelipdir çagajyklarynyň arasyndan. Janyň sag bolsun Bega. Sylag hormatyňyzy Alladan aýtsyn. Enşalla çagajyklaryň toýunda-da şeýdip heýjanlanyp, şeýdip begenip gutlamagy Allah Indiki nesip ýyl ýene geleli ýylyň bäri. Enşalla. Indiki ýyl. Abi sumkam kimde? Mana içinde duýgy çogýa, ýöne görkezip bilenok. Görkezesi gelenok ýa-da. Ýa ýöne Şugun gara şugun işiň näle köpdür näme bilýär. Aziza. Çok güzel. Ynha biz toýa taýyn, nesip bolsa toýdan soň şeýle bir uly sýomka amma Batyr bilen bilelikde. Mähribanlarym siziň täze ýylyňyza sowgadymyz bar. Şeýle uly nesip bolsa, entek doly aýtmana-da gorkýan öňünden. Bizden gowy täzeliklere garaşyň. Gowy bolupdyrmy? Ynha mähribanlarym size täzelik. Hemmäňize salam mähribanlarym düýn istoriýamda Saba boldy atly aýdymyň tiktokda wideo wideo düşen wideolaryňyzda kimiň laýky köp bolsa öz instagram sahypamyň lentasynda paýlaşjak diýdim. Köpüňiz üçin bu gowy reklamada bolup biler sebäbi men reklamalary aňsat aňsat lentada paýlaşamok diňe istoriýa paýlaşýan ýöne lenta paýlaşjagymam milli eşikde bolmaly eger milli eşikdäki wideoň laýky az bolup, başgarak Ýewropa eşikdäki wideoň laýky köp bolsa, onda ony istoriýa paýlaşaryn. Ikinji ýerde bolsa-da milli eşigi lentamda paýlaşaryn. Onda näme gyzlar? Başlaýas. Dekabryň dekabr aýyň onuna men TikTok sahypamda şeý diýip wideolar görýän we kimiň laýky köp bolsa, dekabryň onuna Instagram sahypamda paýlaşýan. Taýyn Amaly. Amaly elmydama taýyn döwje. Janyň sag bolsun. Şu wagt bara 24 ýerde iş gidýär. Awa nesip bolsa şu täzeligimi ýene-de ertir ýetişsem ertir bir gün hökman ýetirerin. Owal Allah şu Söwdadaky goýjak sowgadym o sowgady Aýaz baba-da beripmi? Ynanaý maňa. Ýedi aý, ýedi aý şu güne garaşdyk. Ýedi aý. Nesip bolsa, Alla ýol berse, ynam size netije bizden ertir däl, bürün aýdaryn. Üns beriň.